Assalamu alaykum, mehriban tomoşaşlar, ýedi-diýleşler. Medeniýetimizin sunugadymyzyň hakky owanlary Halipa arkadamyzyň saýasynda ine Türkmenistan diýarymyz gün-günden gözelleşýär, ine döwre wäsleşýär. Edil häzirki döwürde hem ýurdumyzyň medeniýetini sunugadyny ösdürmek babatda gahrman arkadamyz giň ýol açdy. Abedem şol ajaýyp şertlerden peýdalanyp ine Daşow vilayatynyň iň bir naýbaşy video studiýasy bolan ine destan video ýadyk etmegine bir ajaýyp täze gepleşik taýýarladyk. Indi gepleşigimiziň ady Ýürek joşguny. Ýürek joşguny atly gepleşigimiziň ikinji sanynda başlamazdan ozal aýratyn belläsim gelýär. Olam bolsa mundan meýlek nesip bolsa bir ýurdumyzyň gözelligini, medeniýetini, sunugadyny dünýä ýüzüne görkezmek boýunça bir öz goşandymyzy goşarsyp ananlarasym gelýär. Indi şeýle azap arzulardan soňra ýagşy niýetleri, ýagşy umytlar bilen gepleşigimiziň ilkinji sanynda başlaýar. Ýürek joşguny atly gepleşigimiziň ilkinji sanynda ine bizde mehmançylykda Daşow vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Parahat geňeşliginde 1992-nji ýylda doglan ýaş aýdymçymyz Altmurat Annaýew şeýlede ine şuňky gepleşikde ýanglanjak ajaýyp aýdymlary bir owadan sağlary bilen bedejek ine Halipa sadan namy maksat begeldi. Şol sanda aýratylykda ine biziň höwesiň sahypamyz bar ine ýaş höwesiň aýdymçymyz nesip bolsa geljekde bir özüniň ajap aýdymlary, şirin owazlary bilen bir halkymyza hyzmat etjek ýaş bir aýdymsal sunugatyny höwesiň ýigdimine Perwan Töraýew gepleşigimizde gatnaşýar. Indi mehriban tomoşaşlar, ýedi-diýleşler gepleşigimizde başlaýar. Indi Altmurat gepleşigimiziň owadan pursatlaryna bir aýdymsal orun bermeden odal bir aýdymsal sunugadyny gadammasan pursadyň saňa bir halipalyk eden insanlar bardyr, halipalar bardyr, aýratyna bir maşgalagyňdan beri gollap görenler şolar bardy. Gysga şükürüň berseň ana ondan soňra sen ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryňy da dinläp tomaşa edersiz. Assalamu alaykum mehriban ýyleşler. Merdanjan näme ilki bilen şu gepleşigimiň birinji sanyna çagyranyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Dowam bolsun. Şu soňga tälemine gelmegimde maňa ilki bilen inem atam hemde şu Halipa bagyjymyz Maňatçan uly kömek berdi. Bolýa Altmurat, indi gepleşigimiziň ilkinji sanynda ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymyň ady näme? Şonuň bir ýyldaşlarymyza ýetir, ana ondan soňra gündüni şol aýdym bilen gepleşigimiz dowam ederiz. Merdanjan şu ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymym şu Halipalaň aýdymy özge gyýylar geldi, ýarym gelmedi. Onda Altmurat Annaýewiň ýerine ýetirmegine ajaýyp türkmen halky aýdymyna tomaşa edelim. Şanım dıydı bağa seyle gidipdir. Özge kıyıları geldi yarım gelmedi. Ay bilbil bolup benim aymağım yakıp duray. Özge kıyıları geldi yarım gelmedi. Başka kıyıları geldi canım gelmedi. Ay bilbil bolup benim aymağım yakıp duray. Özge kıyıları geldi yarım gelmedi. Başka dillere gel canım gelmedi. Aşk bolan gül şerafları şer, mahşuk bolan şerin canının şer. Köşelerden böyle geçerek özge kıyılara geldi yarım gelmedi. Başka kıyılara geldi canım gelmedi. Ay şu köşeden böyle
geçerek Elga kıyılara geldi yarım gelmedi Başka kıyılara geldi canım gelmedi Dövran dönmez ol Kerem'nin başından Dövran dönmez ol Kerem'nin başından Elfemem ayrılman yarım karşımdan Ben ayrılıp hünce değil şimdiden Elga kıyıları geldi yarım gelmedi Başka kıyıları geldi canım gelmedi Ben ayrılıp hünce değil şimdiden Elga kıyılara geldi yarım gelmedi Başka kıyılara geldi canım gelmedi Elga kıyılara geldi yarım gelmedi Merhaban tomoşaşlar, edildiler. Gepleşigimiz dowam edýär. Indi Altymrat ýa-ni bir aýdym ýerine ýetiren purtadyň näl diýsem meňem bir ýüregim joşdy. Sebäbi ýüregi joşan adamym nä ýa aýdym aýdysy gelýär ýa da aýdym diňläsi gelýär. Dogrudan mende Halifa şahyrylaryň bir şeýleräk bir ajaýyp goşgularym bar. Ene şonu ýerine ýetirip beren. Aýdym aýt ýüregiň gysan mahaly. Aýdym aýt gam gussa basan mahaly. Goý hasrat orun bersin aýdyma. Goý ýene bir ýel ösen mahaly. Sen dünýä iýnenne aýdym aýdyldy. Toy toylan günüňne aýdylýar aýdym. Aydın bilen hudulendin çağı kan, aydın bilen ay aylanıp yıl döndü. Ayaklı olan almak sözüm söylemez Atın ne havadın yaralı gelmeyi Dost olan dostundan sorun gizlemez Atın ne havadın yaralı gelmeyi Ay dost olan dostundan sorun gizlemez Atın ne havadın yaralı gelmeyi Ay yalan bilin dağdan aşıp sen onu görüp mallanıştan geçirfeney Ay kutlu olsun hile bilin aşıp sen Atın ne havadın yaralı gelmeyi Ay kutlu olsun hile bilin aşıp sen Atın ne havadın yaralı gelmeyi Ay çarşaf derya kimin dolu da şu sene Onu görüp mallanıştan geçiyor sene Ay bir naşarın aşağına düşüptün Atın ne havadın yaralı gelmeyi Ay harman delin aşağına düşüptün Atın ne havadın yaralı gelmeyi
yaşlık ettin, birin sözüm almadın. Şar bağlı şandı bile barmadın. Oy aşığaydım birden pata almadın. Atın ne sağladın yaralı geldin ey. Ay aşığaydım birden pata almadın. Atın ne sağladın yaralı geldin. Atın ne sağladın yaralı geldin. Atın ne sağladın yaralı geldin ey. Ine mehriban tomoşaşlar görüşüňiz ýaly Altymrada Naýfyň ýerine ýetirmeginde bir ajaýyp owadan türkmen halk aýdymyna diňläp tomoş etdiňiz. Indi ýurdumyzda bir näçe halypa aýdymçylar we ine şolaryň arasynda bir söýüp halap diňleýäniň bir aýdymlaryny diňläp bir lezzet alýanyň bardyr. Şolar bardy bir gysga şükürüň berseň mümkin bolsa. Hawa elbette özüme ýakyn sahyp diňleýän halipa başlamamız bar. Olardan şu Magtumul Garlyf halipamyz hemde tüýli oturup halipamyz. Onu Altymrat gepleşimiziň şupurtadyny şo halipalyň aýdymlaryndan bir ýoluny bir ýerine ýetirip berijekmi başardyňdan mümkin bolsa? Hawa elbette başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Yağları men bir gödül görmüşem ayhanlanıp otur su yüzümden bilen ay yaşil mastınırık yaykını diyerek gele Ola famazı amilin eyna bilin ayna bilin gelo ay çayar uşaklarınlar biline biline ay benim yarım çıkar bağın filine gele yanından hanım baba bilen ay tan bilen gelo Yavrum yarım boşun avruna gel aydan silkinip bakta ot bolup yanam eynin yanam ay Jilinde yok şeyle bir film gele Meni hayran ettin ağla gül bilin bilin ayna bilin gelo Miskini hayran edin şeyle yar Işkımın yaman kendi karar ey bir karar ay Şennalar min laurlav Çağır famaz fımı tutan Bilin
ayna bilen gelo Yan yadımın şenler ben dağırda çağırtamaz bunu da utanır Ayhan bilene, ayhan bilene Ayhan'ı düşenler ben dağırda Çağırtamaz bunu da utanır Bilin, ayna bilen gelo Sağ olsun diye saltım rassan bir daha şol yolunun, Halipalan yolunun bir aydım yerine yetirip berdin, hoş ovadın belent olsun. Ne gepleşimiz devam ediyaz, mehriban tomoşoşlar. Altımrat, ne her bir adamın öz yüreğine bir yakın görüp bir hinglenip geden bir aydım oluyor doğruda mı? Ne bir senin bir öz hinglenip geden bir aydımın vardır, edil bir toylarda değil, özün şeyle gezip yorkan, yeka vaatın bir hinglenip geden bir aydıma doğru mu? Ne şonadır, bir vendini bir sağsız görünüşünde yerine yetirip bersen, ana ondan sonra bir göndönügünü sağlı görünüşüne geçip bilersin. Elbette Merdancan, şu yüreğimiz joşan mahaly hinglenýän aýdymlarymyz bar. Halipalan aýdymlaryndan Türkmen halk aýdymy Ogulbeg. Zeminin lälesi asmanyň aýy, ay günüň sultany Han Ogulbeg. Hey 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 hey. Gözüm röwşen tapar gördügüm say, dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Hey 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 hey. Ay basgadam didem üstüne kiyip, jübbatan ayazıklarından vak koyun zaman aşkanda, şorbatan ayazıklarından aşığına cilve verip, aydar basan ayazıklarından Ogulbeg ey, Ogulbeg can, dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Ogulbeg ey, Ogulbeg can, dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Lepir turup oğluk kula ifeder, ifederine taşma ifeder. Ay aşığını bir söz bilen ifeder, garip temiren intayı Ogulbeg. Hey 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 hey. Ay kıyam göller bilen, gölleşmeşe goyragali. Şirin ay şeker avzıller bilen, ay telleşmeşe oynagali. Aynayal yüller bilen, öpüşmeşe oynagali. Ogulbeg ey, Ogulbeg can, dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Ogulbeg ey, Ogulbeg can, dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Ogulbeg, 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 dünýäniň sultany Han Ogulbeg. Altımrasan, köp sağ olsun aýdýas ajap aýdymlar üçin. Indi
bir yürek joşguna atly gepleşimizde bir hüwesçiler tahypydan bar. Ne hüwesçiler tahypasy demek bir ýaş hüwesçiň aýdymçylar we ne şähertler we ne Pälwan Toraýew we ne bize mihmançylykda hüwesçiň tahypamyzda mümkin bolsa altymraşlara da gerek bereli ne bir azap aýdymlary ýerine ýetirip berer. Nesip bolsa geljekde bir türkmen sunugyny bir ösdürjek ne ýaş nesillerme Pälwanjan körpejekdimi. Ne Pälwanjan gepleşimizin ilkinji sanyna gatnaşmak seňem paýyňa düşdi. Häzir gepleşimizin ilkinji sanyna bir ýerine ýetirip berjek aýdymyň barmy? Mümkin bolsa bir şirin owazlaryňy da ne halkymyza ýetirseň. Halipalar rosatlarda ulu hüwesleýärine ýetirip bereň. Onda Mähruman tomoşaçlar dinläp tomoşa diýäs. Ne Pälwan Toraýewiň ýerine ýetirmeginde ýoldur bu ýollar. Türkmen halk aýdymy. Yollar bu yollara Gözünü silip ağzın hakanı gönüller geçsin Yollar bu yollara Halı veli atsak gövün hasraytlı İzmirli gövsüz aynı gelinler geçen Yollar bu yollara İzmirli gövsüz aynı gelinler geçen Yollar bu yollara Deliyle yarışın ağlam koydum beni sever ağlam Azıklar geçen yollar bu yollara Garibim nitini bağlam azıklar geçen yollar bu yollara Veliler geçen yollar bu yollara Ine Mähruman tomoşaçlar görüşüňiz diýäli ýaş zekilli ine hüwesçiň ýigdimi Pälwan Toraýew hem aýdymy ýerine ýetirdi, bilelikde hem sadynam ýerine ýetirdi. Ine tuğulamy bir özüniň ýaşlygyna garamazdan geljekde nesip bolsa bir türkmen sunugadymyzyň bir sunugadyny mundan meýlek bir ösürmek üçin bir ine ýaş talantly ýigitlerimiziň biri Pälwanjan taňa üstünlükler arzu edýäs turmuşyňny, aşeýlede medeniýet sunugadyny saňa älim gowluklaryny arzu edýäs. Ne Altymrat, şu gepleşigimiziň dowamyny ýürek joşguly atly gepleşigimizde bir näçe halk aýdymlary ýerine ýetirip berdiň.
Ne sen diňe bir halk aýdymlar, eýsen bir estrada aýdymlaryny ýerine ýetirýän aýdymçy dogurdamy? Ne bir halkymyzyň, ýylymyzyň, günümizden bir toýlarynda bir azap aýdymlaryň, estrada aýdymlaryň bilen bir uly şatlyk şagalyň döretip ýören aýdymçy. Ne nesip bolsa geljekde türkmen toýlaryny toýlajak agdyr maşgalalarymyz üçin ýürüýte. Ne sen telefon belgigem sen bilen habarlaşmak üçin ne salgymyzy goýup geçer. Ana şonu da näme? Türkmen toýun toýlajak agdyr maşgalalar sen bilen habarlaşyp biler. Indi Altymrat bir gepleşigimiziň ahyrky pursatlarym gelip ýetdi. Indi bir gepleşigimiziň ahyryna iň soňky ýerine ýetirip berjek aýdymyň adyny beýan etseň, ondan soňra şol azap aýdym bilen dowam ederiz. Şu ýerde ýerine ýetirip berjek aýdym halipalaryň ýolundan Bimar Hatice başardyrymdan ýerine ýetirip bereýin. Onda ýürek joşguly atly gepleşigimizde iň soňky aýdym ýanglanýar. Diňleň, lezzet alan tomaşaçylar. Yürek coşkuly Res. Ay taçıma erme yaraşar eyledim Bimar Hatice Haknededir var Hatice Ay Hatice Gül Hatice Yavre bağımda tatı kumrular Aydınla şahil cümriler Ayda şöyle bir lat görünür Alma mıdır nar Hatice Alma mıdır nar Hatice Ay teyledir yeri bu şerlere Vah eyledim kale dertlere Ay beni tükenmeyenlere duçar eyledim Hatice Eyledim Bimar Hatice Ay Hatice Gül Hatice Sağ ol Altymrat sany. Mundan meýlek berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hoş owadyň belent ýanglansyn. Indi mehriban tomaşaçylar, ata-babalarymyzyň ýaşan öýü türkmeniň A goýuny ýadga edilen gepleşigimiziň ilkinji sany, ýagny ýürek joşguly atly gepleşigimizi geçirip gotorýasyny gepleşigimiziň ahyryna bizi şeýle gowy döwürde ýaşadýan, ýagny bizi aýdym sansyn otunda halypy bolup duran gahrman arkadamyzy hem köp sağ bolsun aýdýas goý, mehriban arkadamyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. İl yurt bäxwitli tutýan tutumly işleri mundan meýlek rowaj alsyn. Ýürek joşguly atly gepleşigimiziň asyl maksady siziň görülmedik sunugyňyzy dünýä ýüzüne görkezmek. Şonuň üçin öz görülmedik sunugyňyzy dünýä ýüzüne görkezmek isteseňiz bir aýdymçy hökmünde, höwesçiň hökmünde biziň şu gepleşigimizde gatnaşyp bilersiňiz. Ýagny ekranlarda görnýän şu belgilere jaňadan Desan Video Studiosy hormatly halypamyz Nazar berdi. Garaýew bilen habarlaşyp ýürek joşguly atly ajaýyp täze gepleşigimizde gatnaşyň. Arkada aly watanladyňa ýüreklerimiz joşup dursun gepleşigimiziň indiki sanyna çelli. Hoş, sag bolun.